Hürmetli radyo dinleyiciler, häzir ýazy Jamal Tumulmuşyň gojaly ratly radio oyun iştirýär. Radio oyuna gatnaşýarlar. Alparji Türkmenistanyň gatnaşan artisti Çar Mombadow, Gonok Mergen, Urwan Amangelliýew, Akrap usta Türkmenistanyň sungat gatnaşan işgäri Çary Işanguliýew, hekim, artist Akmurat Arşekow. Gonok aganyň häsiýetine maşgalatda obasy da kemtik belet bolupdy. Oglunlukda ýygy ýigit çykanna da, garranna da üýtmedi. Bulyň gat böwrüni saklap bir kärim ýatmady. Dünýäni tutjak bolup har sürgem ýörmedi. Öz maýdalyna mutlyllady. Assalamu alaykum. Wa aleykum assalam. Gonok aga öýdemkä? Be akrabysy bisenmay? Hawa, men. Şun dogry üçün boldy. Onuňa şu öýden çykyp gidişi. Häzirem gara beren ok. Ertebiňem geljegi gelmejegi gumana. Onuň aýt hep delap eglenýän wagtlarda bolaýa. O iýjek çöregini, çaý süýjüsini, duz haltajagyny alyp gitdi. Mis tüňçösür nas kädisini äkitmem ýadyndan çykarmandyr. Bir yer bilen reňkdeş, oňur telpeg bilen paktal doğrunyň üstünden geýen hol köni çäkmeneme öýde ýogum. Diýmek ol özüne zerur gerek zatlaň hemmetini äkitipdir. Indi ol hatsan gelse gelýär. Oň üçin howsalat süpdürýär, iş ýok. Ne, şey diýsen. Kim bilýär, belkom agoňonlar, bir şoň ýaly bolanlar, hol gargylagdaky gyzynyň öýüne sowlup, oňa garlyja awetini dadyraýystyram. Soňam şo ýerden dağa teň serip, ýaňala owasyna da çyksa çykaýar. Ýoksa daý, o seni iýdap barar, agýady. Bir geçenlemde atlaşıp oturar niýädi. Gabat gelen bolsaň, ýanynda bir ýa 2 gün galar döge. Tüpüňine seretdir. O waňylarsyndaky ýapa baryp nişanadan atyp görür. Heneme kän agýa döge. Käte çaklamaňam dogry olaýan wagtlar bolýar. Gynyr ikinlerdi. Mihman hak diýilen ýaly ýaňala owasynyň ýokary başynda peýda boldy. Bolşuny görä özüne terenjam berdi. Guşogundan asyl käkilikler torwa ataldy. Aýagyny naky çargyna teretdi. Dologyny çökläp, ony täzeden dolanyny da ýene çargyna geýdi. Telpegini tilkeläp başyna atdy. Tüpüňini eginden ýyldirdi. Ol özüne kemsit terenjam berdim hata edenden soň, aňryly bärli torbasyny omuzuna atyp, akrab şaň öýüne tarap göneldi. Gapyda oýnaşyp bilen çağılar gelýän mihmany ilk bilen öýde oturan atalaryna buşladylar. Soňra ylgaşyp, Gonok Mergeniň öýünden çykdylar.
Çağaların ekabırrağı onun torbasyny göterdi. Çağalar onun daşyny gallap, ulu şowkuny bilen öýe alyp gaýtdylar. Iki goja daşynyň göräýmäge agras, bir-birine perwahy ýal bolsalar-da, ören mehirli içgin salamlaşdylar. Wagt geldiňe takarlar. Şunu yerden men size barabam aýtdymla. Hay, adamlar näme öýde oturýarmy? Ağ çorbasından garnyny göjek ýaly eden çağalaryň goňşy jaýdan eşdilýän şadýan sesleri, şowhunly gülküleri, iki ojanyň ödare edip oturan gürrüňlerini çigit ýaljagan täsir beren okdy. Olar mesai urruna şeýle bir gydypdylar bolýan, şu mahal kulagyna gygyryp dursaňam günüslerini soňajak ýaly. Olar näme barada sözleşdirdi, ahir gürrüňleriň soňuny ab haptak sesede teripdirdiler. Onun zadleyici güýji, özüne benni diýen gudraty barada aýdýarlar. Abi düýünki bugun kırat däl. Doğru. Ol adamzat döräli var. Oň bilen şada, gedada gydyklanypdyr. Awulan gydyklanyp şalygyny unudan, ýurdun tolduran ulu şalaryň bolanlygyny atan bahir gurrun berdi. Elbetde bolup biläjekler hatda. Vay, sen o niýetin olsun. Özüň dälmidin tatgaýa durçun. Hemmesi awun keyfine düşende bolýar. Yoksa sen zanyndan ýermäň ha, bu Hudaý haklary. Yahu. Bir ýannamat menen adam, ýagşy diýen bilen ömür süren adam, wagtyny awulan geçiren adam ine şu üçüti dünýäden arman götürmüş diýerler. Men şoňa gatynan ýan bergen. Bir halay bilen gepden şu. Aýçy, awçylyk nesi liderliýärmiş diýerler boýuna şu nähilike? Akrabystanyň ýüzü üýtgän ýaly boldy. Ol dem salym oýa batdy. Birdenim gyşarp ýatan ýerinden dik oturdy. Men oňa anamak. Ony hemme zatda da diýerler. Diňe awçylykda däl. Bagyrçylykda da, ustaçylykda da, çopançylykda da, ýyzçylykda da diýerler. Ýöne men şoňa çigit ýaljagam anamak. Odalan ne adam? Indi bol, eger. Öz maýdalyna ýugoşlyk bilen akyp ýatan soň, ýapgытda şaguluq ýasap etlenşi ýaly, bir mesai gurrunum ähäňi birden üýtgedi. Onak mergen akrabystanyň öýdi bilen radylaşman, gyýgyryp gürlänni geň görmeginden başga da, onu injiniň gaharyň bardygyny sezdi. Mergen onuň sebäbini sorap durmady da, ilk bilen onuň öýdüniň pışgyranyna garaşdy. Ol hiç bir sebäpsiz dymga oturmany öýdüne gelişikli görüp, kädesini çykaryp da nasatdy. Ýene bir wagt bolan bolsa, akrabysy beýle gaharly gürlemezdi. Asl onuň bolgusyz zady gaharym gelmezdi. Nehli ýatarlanyk diýdiňizmi? Mergen şo diýilýän uğursuz bolaýmasyn. Mene şoňa kän bir ynanyp baramak diýen ýaly ikufly hem sypaçylykly sözlerdi. Sebäpsiz çöp başynyň gymylamaýşy ýaly, bu gürrüňleriň özüne ýeter sebäp bardy. Ussa ýene de mergeniň ýüzüne seretdi. Gonak mergen bu gürrüňleri çigit ýaljagan pitwa etmeýän ýaly, boşan naskädetini çöp bilen gorjap otyrdy. Akrabysy öz ýanynyň gözleriniň çöňgeleniniň mergeniň ýüzüne seredip, onuň ýüregindäki pikiriň manasyny okap bilmeýänliginden käýilni. Onak mergen ustanyň aýdanlaryna hassa berkitmekçi bolýan ýaly. Ýeri, bu ussa sen näme diýmekçi bolýan? Men herlen bäri hiç zat düşünüp bilemoklar. Öýdijek şöregiňi özüň adan barlyjak bolýan. Sen men oglum hekim tanýanma? Tanýan. Oň bolup ýörüş ogurlardan, allygyçy göz boýuçylardan en aýdällejek bolýan.
Näme yalan mı? Kimdigini bilemok. Ýöne kimem bolsa birimin muçere giymegine qılaw berýär. Planlar artık öyle doldurýarmyş. Ona nay mergen, eger walla geň alyp oturmaly. Çala bir bahana bolsa bar, onu bayragam berýärler. Ýödügöl meydan möjeklerini yekejedinem janly kawranlarlar. Tilki bilen şagaly, o köwük bilen pişigi aýyl-aýyl edip bilmän, ýaňy-ýaňlaryma illen sorap ýördi. Wah oğluma o meselede özüm meletli. Akrabıssanyň gatyrganmasy yerliksiz däldi. Hekim döwýäli evet. Her ýyl agyr işin götürenden gelip biljek. O traktor sürdi. Mirap boldy, guruluşypdy, diýişledi. Ýönol bir işlen hiç birine de togtamady. Oňa emgelmesidirek, jogapkärçilik azyrak, puly bol elin ýetýän iş gerek. Onu bolsa öýdi gözledi, öýdi oýlandy, öýdi tapdy. O bir tüpeň emedinmi? Bilýän bolsaň, şondan soň ol meydan möjeklerin hamyna xyridar çykdy. Çopon çoluğun iti kovalap tutanam bolsa, birinin kapanyna düşenem bolsa, awçy mergenler awlanan bolsa, garwa bally. Alyan hamlarynyň nämäňki düňe de hilne dönüp vermedi. Maňa döwlet bahasy bilen satsaňyz bolýar diýdi. Hanymynyň ýol pulyny aýyrmajakmy? Hilem o diýennäl, ýene 40-50 manat aşağı düşgarynlaş diýdi. Alayt. Men onu beýle duruydum oktumla. Bak hiç kim oň bilen çekeleşip durany. Hekim bolsa alan hamlaryny her hepdeden onuňdan äkidip edarasyna tapşyrýar. Aýyn ha onu eýdip tuttum, muny beýdip tuttum diýe. Oňa suýaly yara bol ok berdiler. Awçylar birleşiginiň agdasyna da kabul etdiler. Be şey diýsene. Sakarlaşna har ýeňde de hoglugy isen. Şeýne män ýoksaň o sen düğündürýär. Doğru aýdýar. Hekimen bu işine düğün severek. Näme diýsene mergen. Men oğlumyň maskara bolan islämek. Ondyňa sen ýanynda gurrun edýär. Düşünýär. Sana da aýtdym bolsa. Ona naý sakarlaş. Bugun bolmasa da bu gidişine getdi ertol it maskarasy bolar. Aýdy, gaty gawahat gada ahry. On oğurlukdan, süýtorupdan çykyp ýaljagyn tapagdy ýok ahry. Ýalan dogry. Bir hili dilegçilik edemeňdir. Aýgara ağzı derin nöküp haraja çöreýdi we hädällä. Oňa akyl bermeli. Onda da adam çykan, sakarly murtly, çağa çuwul oğluňa akyl bermeli. Giýjirägen boldagy başga alaç ýok. Ol akyl sen bermeli, men bermeli, garady bire bermeli sakarlar. Köpden mer ýagşydan ýamandan hiç tat diýmän, käte bir häber oturan onak mergen gözüniň üstüni biren galyň gabaklaryny galdyrdy. Edýän gurrunlaryň hemmesiniň manysy bir ýere syrýar sakarlaş. Şondan soň iki sakallar gurrunun uğrunu yutgetdi. Ertesden saat verenne konak mergen gitermen boldy. Ol öýetine habaryny aýtdy. Men inni gaýdaýyn sakarlaş. Damaslyk udaga çekmedi. Kätesine sowan çay oğurtlap, usta gurrunu dowam etdi. Oğlundan berenni. Nesil ýerlemek diýen zada onan mal mergen. Sen hekimi oňa tanýar. Ondan awçam çykmady, ustada. Konak mergen ustanyň näme barada gurrun etjek bolýanyny ansa da onuň matlabyna düşünmedi. Düşünjek bolup alyna tabam marmady. Ay,
her näme diýseňe mussa sen onyň bihep bedel. Minikli. O bileni bitireni öýünü waýatmak, boynu edemek. O hakydama gelen okboly bu derede arasynda onun suratyny gördüm. Hawa yadıma düşdi. Ha kaplan tutan sapary. Egnine kaplan hamyn atam bolayıp duraw etenet. Sen ýalňyşan bolaýmysyň. Akrabto yüzünü kese savdy. Kinaýaly urlap başlady. Kaplan tutan safar diýdinmi? O haçan kaplan tutanmyş. Kaplan barıp tutup aýdy bermeli zatmydyr? On goýun ýa geçi däldigini sen menden oňat bilýän bolsaň gerek. Hekim hiç wagt kaplan tutmaz, kaplan hekim tutar. Şoňa düşün, mergen. Akrabsanyň oğlundan nägeligi görünüp durdy. Ol içinde sır saklaman, hemmesini özüniň ýürek alyp berşän sakallaşyna aýtmakçy diýil. Bular entep diňe gurrun başlangyjy diýil. Inniki aýdyljak zatyň äheňini düýdürip goýmak diýil. Yankı diýen suratyň men özüm baryp aýyrdarym. Ol adam ýene masgar etmege. Özüň ýaly adamlar meniň görende bu oglum kaplan tutupdyr. Gaty ýürekligi deken diýerler. Oğlum şu kaplan dersini ýylky wakyan çopanlardan satyn alypdyr. Näçe alan. Näçe geçde bahasyny getirer, maňa ady bolsa bolýar diýip alyp gaýdypdyr. näme diýjek bolýanmy düşündim sakallar. Usta, men torama bir ikna çyryklara boly. Eger owadan gelingiňden bolsa da tapşyr. Menden ýaňa arkaýym bolsunlar. Öýe haçan barjagym belli däl. Men ýene dağa gitmekçi. Sen näme ýene dağa sürjekmi? Bildirmez. Her dem hyýaldyr da. Üýesi mühün bitirenden soň onak mergen gelen ýygyny basyp ýola düşdi. Eginne kaplan hamına atıp, gülgöden çıkan gocanyň buwalyp çaýlasy gelýärdi. Oba hol aşakda çala görnýärdi. Ýa-da goja bu ýol uzak görünýär. Ol goňşy jülgäniň agdyndaky ýylky çopanlaryň goşunyny demdin jalyp geçmegi gowunna makul bildi. Goşda hiç kim ýok eken. Gojaýa aýtanyp durmady. Ol eginne hamy çöp kümäniň gapdalyny taşlady-da, tüňçesin suwdan oldurup çay oturdun. Gur kerkagyň ýanyna oň gaýnamasy aňtar. Goje derläp çay içdi. Ol ýadan gowra erkek bilmän amazgany. Ol eşegiň dikkirisini oýandy. Eşekli onuň üstüne abandy. Salamu aleykum. Hekim salam berip töweregine ýaltaklady. Soňra salamyň jogabyna da garaşman, almata kim alçakdyrak sorady. Hani bir çopanlar yok mu diýäsli? Sağlykmy? Benim edil özüň ýaly ýeki. Eşekli diňe şondan soň gonak mergen tanady. Vay, mergen ağa? Bu asıl siz ekeniňiz o. Et duz kesin, ünsen bermändir nähip.
ol eşekten ağıp düştü de görüştü. Hekim onu siz bir yerde ne işleyərsiniz diyecek boldy. Goýda kapitalyna yatan kaplan hamyna düşenni, ol diyecek bolýan zadyny unutdy. Tügeleme. Av kanlı da. He? Tügeleme. Mergen ağa. Muni satayma kıyarında yoktur. Satarın. Näme satman? Bu men ne derdime ýarjapdyr. Hekim elini uzatıp şewde eýýän bolan hasap etdi. Men şunu alýan, döwlet merhine. Elbette ýol pulny meniň çekjek adam üçin bir näme düşmeli bolsun ýaşly. Bolýa. Näçe düşdüýsen düşüy. Mut bermäge detay. Ýöne bir şert bilen. Şu alyp satýan mallaryny özüm tuttum diýip ýöwünmän adamlara bol şiýaly gurrun bersen alay. Meselem, ana şu hamy satyn alanlygyny edaraňa diýdir. Razymy? Hay, oň näme tapawdy wa mergen? Oja gözlerini hekimiň gözlerine dikip, goşgu komaga durdy. Melul bolar, muradyna yetmedi. Müýnli bolar, hak emirini tutmady. Öz ırkyny hiç kanagat etmedik. Gözün niker, kişaşyna zar bolar. Sene artist ekeniň mergen ağa. Ene şu goşguny kimin ýazanyny bilýärmi? Hay, onu bilmeýän mami. Bir Mahmud Pragyň goşgusy. Ana, gördüňmi? Şahirler söz alýarlar. Ýöne onu söwdügerler satmaýarlar. Halk okusun niýerler. Bizim kemşe misli burada. Şu yatan kaplan hamy men goşguyum, men zähmetim, meniň hünerim, meniň awrayım, gaýratym. Sen bolsa, men awraýymy, gaýratymy satyn aljak bolýarsyň. Bolmaz. Beýle zat bolmaz. Gonak mergen büfeller aýdyp durka, hekim eýýän eşeginiň uğratdy. Mergen onuň ýerinden kinaýel seredip durdy. Gaty ýer ha. Emgenip çöregiýmesen, barbyr men sana heril bermen. Hekim bu wagt gonak mergeniň ok ýaly ýeti hem ýynnam sözlerinden gaçyp barýardy. Yazıcı martımılımız Şiivin Kocalı adlı radyo oyununu dinlediniz. Radyo oyuna katnaştılar Alparzi Türkmenistan'ın aktarının artisti Çağrı Mummadır. Onok Mergen, artist Kurban Amangelliyev. Akrab Usta, Türkmenistan'ın sunuatı aktarının işgari Çağrı İşanguliyev. Hekim, artist Akmurat Artşekov. Radyo oyunun rejissor ve ses operatörü Klara Karacayeva. Redaktörü Allanadar Kuyaşov ve radyo oyun 1996 ýylyň iýun aýyna ýazga geçirildi.